Aşgabatyň döwlet banklarynyň öňünde bank hasaplaryndaky pul serişdesini natlaşdyrmak isleýän telekeçileriň uly nowatlary döredi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň biri paýtagtdan habar berýär. Şu gün Türkmenistan Türkmentürk Daşary Ykdysady iş we senat banklarynyň öňünde onlarça telekeçi üýşdi. Bu ýerdäki adamlaryň üýşmelerini mähirkä meňdeýärdi. Olar özleriniň bank hasaplaryndaky puly almak isleýändiklerini, ýöne hiç ýyly pul berilmeýändigini aýtdylar. Telekeçiler bu pul bilen öz işgärleriniň aýlyklaryny tölemeldiklerini hem bellediler diýip waka şaýaty bolan habarçy 1 aprelde gurrun berdi. Onuň sözüne görä bank resmileri pul berilmezliginiň sebäplerini düşündirmän telekeçilere erte ýa-da bir gün gelmegi tapşyrdylar. Telekeçiler öz aralarynda näýileliklerini beýan eden soň dargadylar. Ýurdun bankomatlarynda nagd pul ýetmezçiligi adaty bir zada öwrildi. Ýöne telekeçileriň öz bank hasaplaryndaky puly nagdlaşdyryp bilmezligi bilen bagly ýagdaý az gaýtalanýardy. Olar diňe wagtal çäklendirilýärdi diýip habarçy belledi. Türkmenistanda ýurt raýatlary özleriniň zähmet, pensiýa we talyp haklaryny şeýlede döwlet kömek pullaryny diňe bankomatlar arkaly nagdlaşdyryp bilýärler. Şol bir wagtda telekeçilere öz kärhanalarynyň bank hasaplaryndaky puly döwlet banklary arkaly belli bir derejede nagdlaşdyrmak mümkinçiligi berilýär. Ýöne Türkmenistanda indi 3 ýyla golay wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurdun banklarynda we bankomatlarynda nagd pul ýetmezçiligi dowam edýär. Muňa ýurdun bank ulgamynda girdilýän çäklendirmeler we bankomatlaryň öňündäki uly nowatlar şaýatlyk edýär. Bankomatlar bilen bagly problema tutuş mart aýynda dowam etdi. Adamlaryň köpüsi kartlaryndaky zähmet we pensiýa haklaryny nagdlaşdyryp bilmeýändikleri sebäpli pullaryny kartlarda galdyrdylar. Häzir adamlar pullaryny nagd däl söwdada harçlamaga synanşýarlar. Ýöne töleg terminallarynyň işlemeýändigi ýa-da ýokdugy sebäpli nagd däl söwdany da hemme ýerde amal edip bolmaýar diýip Aşgabatly habarçy 1 aprelde gurrun berdi. Telekeçileriň we ilatyň ýüzeýi bolýan bu kynçylyklarynyň fonunda 1 aprelden başlap ýurtda valyuta bank hasaplarynyň eýelerini pul serişdesiniň dollaryň resmi kursu boýunça diňe manatda beriljekdi habar verildi.